Duşga Ýewropa Birleşiginiň halkara hyzmatdaşlyk boýunça Ýewropa komissary, Ýewropa Komissiýasynyň baş direktorynyň halkara hyzmatdaşlyk boýunça maslahatçysy, şeýle-de Türkmenistanyň, Gazagystanyň, Gyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Özbegistanyň, Azerbaýjanyň, Türkiýanyň, Ermenistanyň, Gruziýanyň ugurdaş ministrlikleriniň, Aziýa Ösüş bankynyň, Aziýanyň infrastruktura maýy goýun bankynyň, Ýewropanyň täzeleniş we ösüş bankynyň, Ýewropanyň maýy goýun bankynyň, Islam ösüş bankynyň, bütün dünýä bankynyň wekilleri gatnaşdylar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň ýurdumynyň uly kommunikasiýalar ulgamyna halkara hyzmatdaşlygy giňeltmek boýunça başlangyçlary häzirki wagtda hormat prezidentimiz tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilýän döwlet syýasatynyň esasy ugurlarynyň biridir. Duşunda bamyna bellenşýäli Ýewropa Birleşigi bilen Merkezi Aziýanyň arasynda utgaşdyryjy platformanyň işe girilmegine hazırlyksy halkara uly geçirgesini Ýewropa bilen Merkezi Aziýany has durnukly hemde çalt baglanşdyrýan uly geçirgesine öwürmekde ören möhüm ähmiýete eder. Türkmenistan dünýäniň ähli ýurtlary bilen giň halkara hyzmatdaşlygy ösdürmäge gönükdirilen netijeli başlangyçlary öňe sürip, olary durmuşa geçirmek boýunça anyk işleri amala aşyrýar. Ýurdumyz bulgamdaky hyzmatdaşlygy pogtalanmak boýunça dörli çäreleriň geçirilýän merkezine urulýar. Hazırlyksy uly geçirgesiniň utgaşdyryjy platformasyny işe girmek boýunça bugunky ýokary derejeli duşugam munyň aýdyn tutnamasydyr. Ýewropa we Merkezi Aziýa sewitiniň arasynda üstsaşyr uly hyzmatdaşlygyny diversifikasiýalaşdyrmaga bagyşlanyp geçirilýän bu halkara çäre sewit we sewitara gatnaşyklary ilerletmek, özara gyzyklanma bildirilýän meseleleri ara maslahatlaşmak, netijeli gatnaşyklary ýola goýmak, täze taslamalara başlamak, dünýä tejribesi we pudogy ösdürmek mümkinçilikleri bilen tanışmak üçin netijeli meýdança bolup hyzmat edýär. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne halkara uly geçirgelerini ygtybarlandyrmak üçin amatly şertlaryň döredilmegi döwletimizi iqlimara ugurlar boýunça möhüm halkara geçirge gurýar. Şunun bilen baglykda bir tarap batamyz dünýä ýurtlarynyň arasynda üstsaşyr uly geçirgeleri babatda özara behwetli hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine esasy wezipä hökmüne kesgitlep halkara giňişlikde her iki zamanyň talaplaryna laýyk gelýän teklipleri öňe sürýär. Merkezi Aziýanyň we Ýewropanyň amatly çatyrygyna ýerleşýän Türkmenistan sewitemde iklim ýurtlarynyň arasynda uly logistik hyzmatlaryň ösdürmegine ören jogapkärlik şemelleşýär. Ýurdumyz milli uly düdümleriniň maddi enjamlaryny binýadyny döwre başlyrmak arkaly halkara üstsaşyr geçirjilik mümkinçiliklerini ýa-da artdyrýar. Sewitin uly ulgamyna ýa-da goşulmak bilen wajyp ýollardyr merkezleri birleşdirýän esasy üstsaşyr uly geçirgileriniň düdümlerini mundan meýlekde giňeltmegi möhüm meseleleriň hataryna goýýar. Hormat prezidentimiz halkara uly düdümlerini kemal getirmek boýunça başlangyçlary dünýä jemgyýetçiliginiň giň gollawyna eýe bolýar. Şunun bilen baglykda ýurdumyň Birleşen Milletleri Guramasy bilen işçiň häzete eýe bolan hyzmatdaşlygy bellenmäge münasipdir. Meýlem Moşýaly 2023-nji ýylyň 16-njy maýynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň 70-nji plenar mejlisinde Türkmenistanyň başlangyç esasynda Milletler Birleşigine agza döwletleriň bir agzdan gollamagyna 26-njy noýabry bütün dünýä durnukly uly gün diýip eglan etmek hakynda kararnama kabul edildi. Türkmenistanyň başlangyjy boýunça 2014-nji, 2015-nji, 2017-nji we 2021-nji ýyllarda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň uly hyzmatdaşlygy hiltaýdan täze itergi bermäge gönükdirilen degişli kararnamalarynyň bir agzdan kabul edilendigini bellemek möhümdir. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütüleşdirilen düdümleri şol sana Ýewropa Ykdysady Komissiýasy, Birleşen Milletler Guramasynyň Aziýa ýuwaş ummany sewiti üçin ykdysady we durmuş komissiýasy bilen ýakyn hyzmatdaşlyk ösdürmek ugruna ýa-da çykyş edýär. Şeýle netijeli hyzmatdaşlyk eger turly tebigy serişdeleri bolan we Ýewraziýa giňişligindäki esasy ýollaryň çatyrygyna amatly ýerleşen Merkezi Aziýanyň häzirki zaman ösüjiniň meýillerine laýyk gelýär. Ýurdumyz ulug infrastrukturasyny ösdürmäge şol sany awtomobil ýollary, köpürleri, howa menzilleri, deňiz portlaryny we logistika toplumlaryny gurmaga äger turly serişdeler gönükdirýär. Türkmenistana ulug ulgamyna giňme şöyle taslamalar amala aşyrylýar. Bu taslamalar günnägir günmatar we demirgalyk günorta ulug ugurlaryny gurşap alýar. Şeýle taslamalaryň biri Aşgabat Türkmenawat ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň gurulşygydyr. Munyň özi ýurdumyň halkara ulug ulgamyna işçiň goşulmagyna we milli ulug infrastrukturasyny mundan meýlekde ösdürmäge gönükdirilendir.
Şunun bilen baglanykda Türkmenistanyň demir ýol ulag ulgamyna giň meşguli özgertmeler durmuşa geçirilýär. Türkmenistanyň demir ýollary ýokary geçirjili ukyby bilen tapawutlanýar. Bu bolsa hyzmatdaşlygy giňeltmek üçin täze göz ýetilmeler açýar. Ýurdumyzda ulag infrastrukturasyny ösdürmegiň strategiýasy öňde barjy tehnologiýalaryň ornaşdyrmagyna, şol sana demir ýollary sanylaşdyrmagy hemde ýük taşamalary dolandyrmak ulgamyny ornaşdyrmagy esaslanýar. Bu içäreler ulag urlarynyň geçirjili ukybyny we ygtybarlygyny ýokallandyrmaga ýardam berýär. Türkmenmaşy halkara deňiz porty ulaglaryň ähli görnüşlerini ulanmak arkary ýük akymlaryny utgaşdyrmak üçin Aziýanyň we Ýewropanyň satyrgyna kuwwatly logistika merkezine urly. Diyarımızda amaty hukuk we mal ykdysady şertleriniň döredilmegi gyzyklanma bildirýän taraplaryň geljegi uly hasaplanýan türkmen bazaryna netijeli iş alyp barmaklaryna giň ýol açýar. Täze utgaşdyrjy platforma, demir ýol, awtomobil we port infrastrukturasyna maýy goýumlary höwüslendirer. Ýewropa we Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasyna ykdysady hyzmatdaşlygy puwtalandyrmaga, ulag geçergeleriniň howpsuzlygyny we durnuklygyny ýokallandyrmaga ýardam berer. Täze platformanyň şäklerine bilelikdäki işdiňe bir ulag infrastrukturasyny ösdürmek bilen şäklenmän, eýsem ulag ulgamyny öňde barjy tehnologiýalaryň we innovasiýalaryň ornaşdyrmagyna şartlandyrar. Çykyş edenler dürli ýurtlaryň ulag ulgamlaryny birleşdirýän üstsäşir ulag geçergeleriniň ähmeti barada aýtmak bilen olaryň sewit we halkara derejelerde goşulşmakda öýdary behbetli hyzmatdaşlygy puwtalandyrmakda eýilýän orny bellediler. Duşun ahyrına utgaşdyrjy platformanyň şäklerine hyzmatdaşlygyň hazırlysy ulag geçergesini mundan meýlekde ösdürmäge we öýdary behbetli tassamalary durmuşa geçirmek boýunça tagallalary utgaşdyrmaga ýardam berjekdigini anam bildirdi.